Soňra gahrman arkadamyz we dostlukly ýurdun döwlet başçyny Azerbaýjanyň meşhur opera aýdymçysy Bülbülüň Şuşadaky öý muzeýine bardylar. Bu ýerde meşhur artistiň çağalyk ýyllary geçipdir. Muzeýde Azerbaýjan wokal sunuwatynyň düýbüni tutujy professor Bülbülüň çağalyk döwründäki we maşgala fotosuratlary, şahsatlary şeýle-de aýdymçynyň dörejilik, ilmi, pedagogik we jemgyýetçilik işini beýan edýän ritmnamalar bar. Bülbülüň ogly Azerbaýjanyň şeýle-de Türkmenistanyň halk artisti Polat Bülbül ogly belent mertebeli mehmanlary muzeý gymmatlyklary bilen tanışdyrdy. Ma'lum bolýar Türkmenistanyň we Azerbaýjan Respublikasynyň halklarynyň dost, dogonly, hoşniyetli goňşulyk hemde hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny berkitmekde. Iki döwletiň arasynda uzak ýyllardan bäri dowam edip gelýän medeni we ynsanperwer ulgamlardaky hyzmatdaşlygy putulandyrmakda bitiren aýratyn hyzmatlary üçin şeýle-de joşgunly zehinini we aýdym sanatçylygyny ösdürmekde gazanan ajaýyp üstünlüklerini göz tutup Polat Bülbül ogluny Türkmenistanyň halk artisti diýen hormatly ad takyldy. Türkmen halkynyň milli lideri täsirli we gyzykly maglumatlar üçin minnetdarlyk bildirip, medeni mirasy aýagy saklamakda we geljekki nesillere ýetirmekde şeýle muzeýleriň möhüm ähmiýetini belledi. Öz nowatyny Polat Bülbül ogly belent mertebeli mehmana muzeýe gelip göreni üçin tüý sürekden hoşallygyny beýan etdi.